Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Soňky wagtda ihtibar etkenigis bardyr. Bizning indi bizde gumumen dünyada iktisadi haller yaxşyryga barmy. Hay wagtda beýeler artyp gite, hay wagtda bizning hizmet haklary kimi, lakin alar kimi mesele beýeler artyr sebäple sen indi özüňe elekege algan äbirlerini ruhsat ite almysyň, ala almysyň. Elbette bu buyygyrga, muňaýyrga sebäp tügül. Allahu Teala bizge yaraklı itip her bir kişiye öz halini bire. Iň birinçi şeratda senin tireňde birer nerse özgerse, iktisat mı ol, siyaset mı ol, senin ruhi halatyň mı ol, belki gailedägi halatyňdyr, balalaryňyň terbiyesidir. Iň birinçi bolup özüňe ihtibar eterge kerek. Ýagny sen köňgül halatyňy indi. Köňgülüňde häzir sen nerse ýertäsiň. Şuşy köňgüliň halatyny ýeregiňni özgertmiçe, senin tire ýagyndagy bir nersede özgermeýäjek. Meselen, akşany köbürek yaratkan sayın baylyk kilmi. Kimdir şulay dep öýle. Akşany yaratyrga, aňa umtylyrga, köbürek işlerge, anyň artyndan kuwarga kerek dep, hem ol öýly, meňa baylyk keler dep. Lakin baylyknyň siri anda tügül. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýta, eger dünýä bilen ýaşasaň, ýagny şuşy dünýä maksatlary goýup, dünýäniň artyndan goýup, gel akşa baylyk turunda uýulap, senin baňgaýyňa ýazylar haýyrçylikdi. Ýagny sen haýyrçy bolarsyň, fakir bolarsyň. Köpmegine işleseň de tiýişinden artygyn ala almassyň. Ýagny seňa mal awyrlyk bilen kileçek. Hämine sen köpmegine tyrışsaň da şuşy baýyk bolmaýaçak. Köňgül halatyň özgermesin. Amma de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýta, eger de ahiret turunda uýlasaň, ýagny Allahu Teala'nın rizalygy turunda, kişilerge izgelik yaxşylyk turunda, köbürek äjir sawap işlew turunda, köbürek ýerek halatyny yaxşyrty turunda uýlasaň, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýta, dünýä seniň artyňdan üze kelerdi. Biz elbette ahiret digen sözünü kay wagtda aňlamaýbys. Ahiret digeş nerse bu ölüm turunda uýlap oturgamy indi häzir käfinligini birkenip ölüm kütüp oturgamy dep uýlaýlar. Elbette olay tügül. Ahiret turunda uýlaw digen söz bu ahiretke äzirlenүү digen söz. Ýagny tigi dünýäde ahiret dünýäňda baylygyň köprek bolsun dep kaygyrty. Amaňa kire izgi gameller. Allahu Teala'nın etkenlerini ötew, namaz, urazadan başlap ýylmaýuga kadar. Ýagny başga kişilerge ýylmaýyp garaw, ýardamlaşuu, gafu ite bilүү, köz ýyma bilүү. Mene bular bitinisi de kire şuşa ahiretke äzirlenүүge. Hem eger de biz şuşulay özübizni kulga alsak, nefsimizni köbürek sawaplar turunda uýlasak, senin indi yakın tirede de vazgayet özgere başlay. Hem elbette eger de indi sen yaşaysın iken, amma yaşaganda şulayda yetişsizlik keçiresin iken, baylığın yok iken, manda elbette şulay anlarga kerek baylıqның nerse ikeninde. Meselen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýta, eger irte bilen uyangan wagtda senin indi täniň selamet bolsa, köňüliň tynyş bolsa, hem bugün aşarlyk rizygyň bolsa, demek sen şuşy bugün dünýäge hoýady. Ýagny dünýäde ýaşar için, bugünkü kiniňni ötkärir için seňe tagyn nerse kerek? Kim bir aýtyr, mene şutumda, isap hesabımda birer milyard ýatsa, köňülim tynyş bolar idi. Ýok. Ol milyard tynyşlyk bermi. Birinçiden sen birçilasyň, bu milyard kim emes mikendi. Ikinçiden sen birçilasyň, bu milyardga birer nerse bolmas mikendi. Şunday çyraklar boldy. Mene Sowet çyrynda kaýbir kişiler ömür boyu işlep özlerini hayran gına bay dep his etkenler idi. 10, 15, 50 min akça jyp salyp goýganlar idi kinegelerine. İl tarkaldy da bu akçalarda ýokka çykdy. Sowet akçasy bilen 15 min, 50 min akçanyň nerse ikenin bizden tanlawçylar aňlaýdyr. Bu bik köp akçalar, bu milyonlar häzirki bizning akçaga köçersek. Şoňa görä ol nindi de bolsa garantiýa berdimi? Ýok. Bu akçalaryň ýokka çygywy utirdimi kişilerini? Ýok. Alar şulay ýaşy berdiler, günlerin köre berdiler. Mene şoňa görä de özüňe nerse kerek hem senin köňüliňi nerse kanagatlandyrä, sen şunu aňlarga tiýişsin. Ikinçiden, eger de çyndan da fakirlik bola iken, meselen çyndan da ýetişsizlik bar iken senin tyrmaşyňda. Bu uçarakta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem köňülimizni ýuwandyryp aýta. Kıyamet gününde
фәкыйрьләр байларга караганда җәннәткә ярты көнгә иртәрәк керәләр ди. Ягъни мөселманнар арасында да байлар бар. Ләкин алар да җәннәткә керә. Бар фәкыйрьләр мөселманнар арасында, алар да җәннәткә керә. Әмма фәкыйрьләре ярты көнгә иртәрәк керәләр. Ярты көн ул 500 ел дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Чөнки кыямәт көнендә бер көн ул 1000 ел булып санала. Менә шулай итеп Аллаһы Тәгалә фәкыйрьләргә авырлык булса бу дөньяда инде кыямәт көнендә җиңеллек вәгъдә итә. Моның өчен ризалык кирәк. Моның өчен канәгатьлек кирәк. Моның өчен күңелең хуш булу кирәк. Моның өчен байларга да, фәкыйрьләргә дә, башкаларга да, дөньяга да ачуланып йөрмәү кирәк. Чөнки кай чагында бай булмауың хәерлерәктә. Байларның мәшәкате юк дип уйлыйсызмы? Аларның балалары яки туганнары акчалары күп булу сәбәпле начар юлга басырга, хәтта үлемгә китерә торган эшләр эшләргә мөмкиннәр. Аларның проблемалары фәкыйрьнекенә караганда акчалары арткан кебек арта гына. Шуңа күрә менә шушыларны аңлап, инде иң беренче чиратта канәгатьлек күңелгә салырга кирәк. Һәм инде рухи якта бар. Синең байлыгың юк икән, димәк Аллаһы Тәгалә сиңа шулай теләгән, һәм бәлки менә шушы байлык юклыгы белән сине дөрес туры юлда тотадыр да. Ә байларга инде киресенчә. Иң мөһиме иманлы булып, Аллаһ Тәгалә риза булган гамәлләр кылу кирәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.